Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Hormatly prezidentimiz Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan bilen telefon arkaly söhbetleş bolup, onun koronavirus ýokanjy bilen kesellenigi sebäpli saglyk ýagdaýyny sorady. Assalamu alaikum. Hormatly doganym Recep Tayyip Erdogan siziň bilen telefon arkaly söhbetde şunawa mümkinçilik hem döreýändigine minnetdarlygymy kabul edin. Siziň hem maşgalaňyzyň koronavirus ýokanjy bilen kesellendigini hem uly gynanmak duýgusy bilen eşitdik. Nämeşi döreýän pursatda siziň ýagdaýyňyzy soramak hem gollaw bermek maksady bilen siziň bilen telefon arkaly saglamalyk soraşmak isledik. Siziň özüňize maksus bolan gujur gaýrat, ruhy durnukluk bilen nesip bolsa bu ýokanjy ýakyn wagtda ýeňjekdiňiz hem gutuljakdiňiz hem berk onan ýar. Fursatdan hem peýdalanyp zero bolan halatynda hemişe ýardam bermäge hem hormatly doganym biziň hem taýýardamyzy tasdiklemek isleýär. Gadyrly ezi doganym Recep Tayyip Erdogan. Men sözüm ahyrynda özüm hem maşgalamyň ýagny ogullarym adından size hem maşgalaňyza ýagny doganymyz hem Emine hanyma da gysga wagtda bir kesellen gutulmagyňyzy we hem saglygyňyzyň dikeldilmegini büyük bir bardan dilek edýär. Goý siziň we hem ýakynlaryňyň hemişe jany sag bolsun, saglyk toruşaly. Telefon arkaly söhbetleşiň ahyryna Türkiýe Respublikasynyň prezidenti tüýsürekden çykýan duýgdaşlyk sözleri hemde hoşniyetli arzuwlar üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirip, Türkiýanyň we Türkmenistanyň halklarynyň arasyndaky dostlugynyň gatnaşyklarynyň miýdemezligine bir anam bildirdi. Ýene Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamasy bilen tanış edýäs. Ýolamanow hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň permany. Ferdar Gelli Gurban Gelliýewич Ýolamanow avtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak bardaky döwlet agentliginiň başlyk wezipesine belläp, onu Aşgabat şäheriniň häkiminiň ornmasary wezipesinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Şuň Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2022-nji ýylyň ilkinji aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini başlanyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmeň ugurlaryna başlanan maslahatlar geçirildi. Şerde olaryň marşynyna halkyň arkadaly zamany siýenişi arasyna geçýän ýylda ýurdumyzda östirmeň möhüm meseleri, hususan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2022-nji 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny östirmeň milli maksatnamasynyň taslamasy boýunça pikir alşmalar boldy. Hemde milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ugurlary kesgitdenildi. Milli Geňeşiň Mejlisiniň ýolbaşçylarynyň hemde deputatlarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça döwletimiziň demokratik hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyň ýokary ötüş depkinleriniň üpşünedilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokurlanmagyna gönükdirilen giň möçberli özgertmeleriň kanunçylyk binýadyny berkitmek, hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2022-nji 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny östirmeň milli maksatnamasynyň taslamasy bilen baglanşykly meseleler ünsürildi. Belenşýäli Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatdan naşar mejlisine taýýarlyk görülýär. Mejlisiň deputatlary siýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriniň wekilleri bilen birlikde döwletimiziň siýasy jemgyýetçilik durmuşynyň möhüm orny elýän halk maslahatynyň taryhy ähmiýeti hemde ýurdumyzyň milli demokratik ösüş ýoly, maslahatda garaljak meseleleň many mazmuny bardy wagt nesihat şäherlerini ýezgiderli geçirýärler. Garaşly Türkmenistanyň düýpli özgertmeler ýoluna düşüp, jemgyýetiň iň ýokary gymmatly hökümini öz raýatlarynyň bähfitlerini, hukuklarynyň we azatlyklarynyň goralmagyny döwlet ösüşiniň ileri tutulýan ugurlar hökümini aglan etmeginiň wajypdygyny ataldy. Çykyş edenleriň belleşýäli, ýurdumyzyň deputatlarynyň öňünde berkarar ýurdumyzyň geljek ötüşini, onuň raýatlarynyň awadançylygyny üpçünediýän kämil kanunlar kabul etmek ýaly möhüm wezipeler durýar.
Matbuatda bular barda durup geçilip, şeýle işler alyp barmagyň uly ähmiýetini ýokdaly hemde bu orada ýerine ýetirilmeli işler boýunça pikir alşyldy. Şeýle matbuatda döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň çäklerini meclis tarapyndan öňde goýulan möhüm wezipler nazara alyp, durmuşa geçirilen işleriň üstüne durulup geçirildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda hormatly prezident bilen ýurdumyzyň häzirki ötüşini nazara almak bilen milli kanunçylyk biniýadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleriň ören wajypdygy, hemde halk maslahatynyň nowatdan aşar mejlisine taýýarlyk görmek we türkmen jemgyýetiniň demokratik esatlaryny putulandyrmak meselesi barada durup geçip, umummilli forumy guramak hemde onuň ýokary derejede geçirmek bilen baglanşyk meseleleri putu gözegçilikde saklamak möhümdigini belläp, aýdyn sözler boýunça işler alyp barmagyň ugurlary aral maslahatlaşyldy. Şerde çıkışlarda halk maslahatynyň nowatdan aşar mejlisiniň gurama sürkül geçirmek maksady bilen alınıp barýan işler şol sany Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatdan aşar mejlisiniň gün tertibi bilen bagly meseleler boýunça yerli wekilçilikli häkimet bu öz-özüň dolanýyş edarlary bilen işleriň bilelikde ýerine ýetirilşi, olara guramaçylyk usuliýet kömeginiň berilişi barada maglumatlar dinlenli. Maslahatda döwlet başçylarynyň beren tawşyryklaryndan uranyp, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy, Türkmenistan 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny östirmeň milli maksatnamasyny taslamasy boýunça tekliplerin gelip gowuşýanlygy we şol teklipleriň degişli uğurlar laýyklykda öwrenilýänligi barada çykyşlar dinlenli. Çykyşlarda kanunçylyk taýdan gollugyň döwletimiziň durmuş ykdysady wezipelerini çözmekde netijeli kural bolup durýanlygy bellenilip, geljekde de alınıp barýan işleriň halkymyzyň abadançylygyny ýokurlandyrylmagyna we jemgyýetimizde demokratik ýolgulary berkarar edilmegine gönükdirilmeligini unutmaly. Munyň özi hormatly prezidentimiň jemgyýetçilik hukuk esatlaryny kämilleşdirmek, onu hakyky demokratik ýolgulary berkarar etmek boýunça öňde goýulan wezipeleriň ýerine ýetirilmegine wajypdyr. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar aýyna amala aşyrylan işlere ser salyndy. Bellenşýär garaşly döwletimiziň daşary siýasaty ozallyk syýaly, beýtaraplyk, parahatçylyk söýmek, hoş niýetli goňşulyk we özar bekfitli hyzmatdaşlyk ýolgularyny berk ýermek arkaly amala aşyryldy. Türkmenistanyň birek-bire hormat goýmak, ananyşmak, hoş niýetli goňşulyk bu halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ul ünsberýänligi barada aýdylyp, bu işler mundan beýlägem netijeli ösdürmeň ähmiýeti barada durulup geçildi. Oňyň beýtaraplyk, hoş niýet goňşulyk hemde açyk kapylar ýörgülerini esaslanýan daşary syýasy strategiýany durmuşa geçirmek bilen Türkmenistan sevdiň we dünýäniň ýurtlary bilen köpürli hyzmatdaşlygy, awraýly halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklar ýergiderli esasy sürýär. Maslahatda hormatly prezidentimiň bu ordaky işler ýergiderli dowam etmegi tawşyryp, Türkmenistanyň oňyň başlangyçlaryny ilerletmek hemde şu ýyl üçin niýetlenilen halkara ähmiýetli çällere ýokary derejede taýýarlyk görmek wajypdygy barada beren görkezmeleriniň möhümdigi aýdylyp, şunuň bilen maglanşykly berilen degişli tawşyryklaryny ýerine ýetirmek babatda esasy işler boýunça birnäçe teklipler dinlenli. Maslahatda hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça halkyň arkadagy zamana silip ýylandyrylan ýyllar bellenlen wezipeler işini amala aşyrmak üçin ören köp we tutan ýerli zähmet çekmek möhümdigi dogrusynda bellenli. Daşary siýasat idarasynyň işgärleri didimi işlemege dördük berýän amatly şertler üçin hormatly prezident bilen tüýsürekden hoşallyk bildirip, milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini awray bilen ýerine ýetirjekdiklerini ananyrdylar. Iqtisadiýet, maliýe we bank ulgamynyň şeýle ýokary gözegçilik idarasynyň ýolbaşlarynyň we işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda ýakynda ýurdumyzda möhüm syýasy wakanyň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň nowatdan aşar mejlisiniň geçiriljekdigi, onu ýurdumyzda ýakyn döwür üçin durmuş ykdysadyny ösdirmek maksatnamasynyň wezipeleriniň aral maslahatlaşyljakydygy bellenilip, şunuň bilen baglykda döwlet başçylygymyň bu maksatnamada geljek 30 ýylyň dowamyny ýurdumyzda syýasy, ykdysady, durmuş we meden taýdan ýokary depkiler bilen ösdirmek hemde milli karıştırmadyň we baky beýtaraplygyň esatlaryny mundan beýlägen berkitmek üçin zerur çaýlaryň gödüňine tutulmalygyny çekip, aýdan sözleriniň möhüm ähmiýetligini ataldy. Şoňa görä ýene sanyjy günlerden 2022-nji, 2052-nji ýyllarda döwletimizde ösdirmek boýunça möhüm ugurlar keskitlenler. Şundan uğranıp maslahatyň esasy meseleleriň biri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy. Türkmenistan 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdirmeň milli maksatnamasynyň taslamasy boýunça pikir alşmalardan ibaret boldy. Şeýle maslahatyň dowamyna ýurdumyzda 2022-nji ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini başlanyp geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde döwlet başçylygymyň öňde goýan wezipelerini berje etmek boýunça çykyşlar dinlenildi. Natal şiýal şuýlyň ýanwar aýyna amala aşyrylan işleriň netijeleriniň ykdysadyýetimiziň pudoklaryny durmukly ötüş diýipginiň saklanýanlygyny äşkär edenligi, aty watanynyň ykdysady kuwatyny we bätleşi okuýuplygyny ýokurlandyrmaň ýoluny öňe tarap ädimleriň ädilenligi, milli ykdysadyýetimiziň esas ulgamlarynyň we pudoklarynyň durmukly ösýänligi bellenli.
Matbuatda Ministrler Kabinetinin 3 fevralda geçirilen meclisinde hormat prezidentimiň döwletimizi ösdürmek, ähli podoklaryň ötüş ýagdaýyny ýergiderli gödäwçilikde saklamaň wajypdygy, mali ykdysady we bank toplamynyň düdümleriniň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek boýunça anyk çärleriň durmuşa geçirilmeligi dogrusyna beren görkezmelerini üns şekilli. Çıkışlarda bellenşýäli, milli liderimiň beren tawşyklary hemde geljek 30 ýyl üçin kabul edilmek meýilleşdirilýän milli maksatnama berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe garaşdy watanym ykdysadytynyň ýokary depkini ösmegini üpçün etmäge, ýylatymyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam gowlandyrmagy, sevitdeýin maýa goýum işçiligini kämilleşdirmäge gönükdirlendir. Masadyň dowamyna döwlet başlarymyň bular babatda öňde goýan weziplerini ýerine ýetirmek, çäller barady, pikir alşyp teklipler aýdyldy we işleri ýerine ýetirmek anyk ugullar keskitlenli. Ýanyş energetik toplumynyň işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda oňa gatnaşyjylar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek milli maksatnamasynyň taslamasyny aral maslahatlaşmak bilen döwlet başlarymyň degişli görkezmelerinden uralyp, käbir pikirlerini we tekliplerini beýan etdiler. Bellenşýäli neft gaz pudugyny täzeçil tehnologiýalar ornaşdyrmak we bu ugrda giň meşgul özgörtmeler maksatnamasyny amala aşyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilmeliler. Çıkış edenler ýanyş energetik toplumynyň düzümleriniň işiniň ösdürmegi, olara zerur gollawlaryň berilmegi wagtda döwlet tarapyndan ýergiderli alad edilýändigini bellediler. Maslahatyň dowamyny hormat prezidentimiň şu ýylyň ilkinji aýynyň netijelerini başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ýurdumyň neft gaz toplumynyň pudoklaýan idaralarynyň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek boýunça beren tawşyklarynyň üstünde durulyp geçirildi. Milli liderimiz gelje ulutiyadi kenleri ve gattaklar yüze çıkarman hasabyna neft gaz senatynyň çygymal biniýadyny ýergiderli puturlandyrmaň möhüm wezipe bolup durýanyny çekdi. Şunu geologiya gözlük işlerinin sany texnologiýalary, häzirki zaman enjamlar hemde programma üçünçülüklerini peýdalanma arkaly ýerine ýetirilmeligi aýratyn noktaly. Maslahatda hormat prezidentimiň beren tawşyklarynyň uranyp, olar ýerine ýetirmek üçin amala aşyrmaly işler aral maslahatlaşyldy. Çıkışlarda ýurdumyň energiýa serýişçileriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak urny, milli liderimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giňişleýin pikir alşyldy we degişli teklipler orta atyldy. Neft gaz toplumynyň ähli düdümleriniň işini kämilleşdirmek, bu orada durmuşa geçirilýän çärler işçiňleşdirmek hemde toplumyň önümçilik kuwatlyklarynyň netijeligini ýokurandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler we olar ýerine ýetirmek anyk ýollar keskitlenli. Maslahata gatnaşyjylar işlemäge dördüp berýän hemme amatly şertler üçin hormat prezidentimiň tüýüf sürekden hoşalyk bildirip, ýurdumyň ýanyş energetika strategiýasyny üstünlükli durmuşa geçirmek uğruna tagalanlaryny gaýgyrman zähmet çekip, milli liderimiň öňde goýan wezipelerini awry bilen ýerine ýetirjekdiklerini inanyrdylar. Medeniyet, sungat, döredijilik, habar berişleri işçiler ulgamynyň ýolbaşçylarynyň we hünärmenleriň gatnaşmagyna geçirilen maslahada berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek milli maksatnamasynyň taslamasyny aral maslahatlaşmagy, hemde hormat prezidentimiň şu ýylyň ýanwar aýynda alınıp barılan işleriň jemlerini başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren tawşyklaryny ýerine ýetirmek üçin çärler keskitlemäge başlandy. Bellenşýäli 2050 ýyla çelli döwür üçin kabul ediljek öňümüzdäki 30 ýyl ölçüni alýan milli maksatnama strategik häsiýete eýdir. Şoňa görä onu halkymyzyň ýaşaýyş durmuşynyň ähli şol sany meden taýdan ötüşini üpçün etjek uğurlara möhüm ähmiýet berilýär. Şu sebäpli maksatnamanyň taslamasyna degişli pikir teklipler orta atylyp, şolar boýunça özara pikir alşmalar boldy. Maslahatyň marşyna şu ýylyň 3 fevralna geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde milli liderimiň durmuş ugurly döwlet siýasatynyň möhüm bölegi hökmüne kesgitlenilen meden insan-perwer ulgamy ösdürmeň zerurdygyny bellep, beren bir näçe anyk tawşyryklarynyň ähmiýeti bellenli. Döwlet başlarymyz meýilleşdirilen dawarlar şol sany ýylyň möhüm wakalarynyň hormatyna geçiriljek çäler bardy aýdyp, olaryň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Şoňa görä maslahatlarda edilen çykyşlarda bu orada alınıp barylmaly işler boýunça ýerine ýetirilmeli wezipeler aral maslahatlaşyldy. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumyzda amala aşyrylýan beýik işler wasp etmekde we dünýä ýaýmakda ulgamyň işgärlerini aýratyn orun degişdir. Maslahatda ýurdumyzda bu ulgamy ösdürmek maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişi bardy-da hasabatlar dinlenli. Bellenşýäli medeniyet ulgamynyň idaralarynyň işini sanly ulgamyň mümkinçilikleri barha işiň ornaşdyrylýar. Maslahatda edilen çykyşlarda watanymyzyň şany senelerini medeni çärler ýokary derejede taýýarlamaň wajypdygyny ataldy. Şol wakalaryň taryhy ähmiýetini açyp görkezýän çel razy gepleşiklerini we metbuat makalalaryny taýýarlamak boýunça teklipler dinlenli. Çykyşlarda milli liderimiň beren tawşyryklardy görkezmeler
meselelere esasında şol uğurlarda alınıp barılmaly işler boýunça pikir alşyldy. Hemde işleri ýerine ýetirmeň ýollary maslahatlaşyldy. Çykyş edenler döwlet başçylarynyň tapşyryklarynyň değişli derejede ýerine ýetirme uğrunda ähli taýlalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Goruluşku Senat toplumynyň ýolbaşçylarynyň we hünärmenleriniň maslahatyndan gün tertibine gerdilen esasy meseleleň biri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasynyň tasdiqaty boýunça pikir alşmakdan ibarat boldy. Berlinşiýal ýurdumynyň guruluşyk energetik we senat önümçiligi milli ykdysadyýetimiň möhüm uğurlarynyň hatyryna durýar. Bolgumda alınıp barlayan işleriň netijeliginiň ýokgulandyrylmagy ykdysadyýetyň kuwatlanmagyna bolşýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilmegine de ähmiýetli bolup durýar. Şoň orada geljek 30 ýyl üçin kabul ediljek maksatnamada ýerine ýetirmegi gözüňde tutulan wezipelerde bolgama degişli uğurlar boýunça teklipler aýdyldy we şolar aral maslahatlaşyldy. Munyň öňünde ýurdumynyň mali ykdysady ýagdaýynyň durnuklygyny üçin etmäge ýardam berip, ykdysadyýetimiz üçin möhüm bolan ýer meseleli tasdimlaryň amala aşyrmagyna da giň ýol açar diýilip çykyşlarda bellenildi. Soňky ýyllarda ýurdumynyň guruluşyk energetik senat önümçili ulgamlary Aşgabat şäher häkimliginiň değişli düzümleri sağlyşykly ösýän uğurlara uğurly. Şerde ýurdumynyň durly kunjoklaryny alınıp barlayan senat we durmuş maksatly desgalardaky awtoýollaryň gurulşynyňky işleriň depkini ýokgulandyrmak, halkalyň energiýa ulgamynyň gurulşyklaryny dowam etmek, ýurdumyzda öndürilýän elektrik energiýasiniň daşary ýurtlara iwerilýän möçberlerini köpeltmek, hemde milli we halkara ähmiýetli möhüm tasdimler durmuşa geçirmek babatda anyk görkezmeler berildi. Şu meseleler babatda çykyş edenler işleri milli liderimiň tapşyryklarynyň uğralyp gurama arkaly öňde goýulan wezipeler ýerine ýetirmek boýunça pikir alşdylar. Hemde bellenlen işleriň maksada laýyk berja edilmegini gadanmak uğruna tagalaryny gaýgyrman işlejekdiklerini anandyrdylar. Maslahatyň marşyna döwlet başçylarynyň awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligini döretmek hakyndaky permana, hemde awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň meseleleri hakyndaky karary gol çekip, bu orada zerur işler alyp barmagy ul iter beren üçin hormatly prezidentimize hoşalyk sözler aýdyldy. Hemde bir resmi namalarda keskitlenen wezipeler berja etmek babatda milli liderimiň beren anyk tapşyryklaryny ýerine ýetirmek uğruna ahlasy däkmetiň gaýgyrmajakdygyny anandyrdy. Maslahatyň dowamyny paýtatymyzy hormatly prezidentimiň talap etýäli derejede durmuş ykdysadyny ösdürmeň meselelerini garaly. Powdyň eksport mümkinçiliklerini, guruluşyk serişleriniň önümçilik kuwatlyklaryny artyrmak, himiýa senatyny döwrüň tabyna laýyk derejede ösdürmek we toplumyň öňünde goýulan anyk wezipelerdir. Maslahat aýratynam değişli düzümleriň işini kämilleşdirmek, olaryň öňde durýan wezipeleri ören jogapkärçilikli çemeleşmeklerini üpçün etmek bilen baglanşyk meseleleň milli liderimiň baş talabydygy bellenildi. Owa hoşuluk ulgamynyň ýolbaşçylary we hünärmenleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasynyň tasdiqatyny aral maslahatlaşmak, hemde hormatly prezidentimiň ýurdumynyň durmuş ykdysady ösüşiniň şu ýylyň ýanwar aýyna gazalan netijelerini başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berja etmek baradaky meseleleri maslahatlaryň esasy gün tertibine girdiler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda azyk bolşylygyny üçin etmek boýunça öňde durýan wezipeler üstünlükli ýerine ýetirmeň wajypdygyny bellädi. Owa hoşuluk pudugyny ösdürmekde ilmi taýdan esaslandyrylan çemeleşmeleriň netijeli peýdalanmagyna, owa senat toplumyna öňde barja sany tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna, suw serişleriniň rejeli peýdalanmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Owa hoşuluk toplumynyň ýolbaşçylarynyň we hünärmenleriniň maslahatyny döwlet başçylarynyň beren tapşyryklaryny berja etmeň ýollar kesitlenip, olar boýunça ýerine ýetirilmeli anyk wezipeler bellenildi. Şeýle çykyşlarda ýene-de sanyjy günden geçirilmegi bellenlen halk maslahatynyň nowatdan aşar mejlisinde ýakyn 30 ýyl üçin kabul edilmegi gözüňde tutulýan ýurdumdy durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasynyň tasdiqatynyň üstünde durulyp geçirildi. Bu wagtda toplumyň hünärmenleri öz tekliplerini, pikirleri bilen çykyş etdiler. Maslahatyň dowamyna ýurdumyzda häzirki wagtda owa hoşuluk işleriniň alınıp barýaşy baradaky maglumatlarym dinlenildi. Çykyşlarda öňde durýan wezipeler awray bilen ýerine ýetirmek uğruna ähli mümkinçilikler we şertleriň bardygy bellenildi. Şonlukda bu orada durmuşa geçirilen çaýlar işçileşdirmeň esasy uğurlary kesitlenildi. Döwlet tarapyndan bellenlen wezipeler ýerine ýetirmeň uğurlaryny milli liderimiň taýlalary netijesinde satyn alynýan kuwatly çeýnikalaryň hyzmatlarynyň peýdalanmagyň oňy netijeler berýänligi kanagatlanma bilen nykdaly we munyň üçin hormatly prezidentimize hoşalyk sözler aýdyldy. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýurdumynyň sewda, dokma we hyzmatlar ulgamynyň işi talaba laýyk derejede ýola goýulýar. Amala aşyrýan giň meşgul özgertmeler maksatnamasyny ýurdumynyň telekeçilerine möhüm orun değişidir.
Şoň arady maslahatçylar berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy. Türkmenistan 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysaty dönüşdirmeň milli maksatnamasyny taslamasyny aral maslahatlaşmaga aýratyn uly orun berdiler. Maslahatyň dowamyny Ministrler Kabinetiniň 2020 ýylyň ýanwar aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine başlanyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipleriniň üstünde durup geçirildi. Ma'lum bolýar, hormatly prezidentimiz halkyň sarp edýän harytlarynyň önümçilik möçberini mundan beýlegem artdyrmak boýunça anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz eksport uğurlu harytlaryň önümçilik mukdaryny artdyrmaň, olary daşary ýurtlarda işçiň mahabatlanyrmaň berurdygyny bellidi. Hormatly prezidentimiň beren görkezmelerdir tawşyryklaryny berja etmek maksat bilen baglanşykly edilen çykyşlarda bir näçe teklipler aral maslahatlaşyldy we ýerine ýetirilmeli wezipler keskitlenildi. Maslahatda milli liderimiň ýetgiderli talap etişi ýaly, işleriň iň döwrewap derejede gurulmagyny şartlandyrmak bardak tawşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça pikirler we teklipler aral maslahatlaşyldy. Bilim, ilim, sağlyk uğraş we sport ulgamlarynyň ýolbaşlarynyň we işgärleriniň geçirilen maslahatyny onuň gün tertibine girdirilen esasy meselelerde berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysatyny östirmeň milli maksatnamasyny taslamasyny aral maslahatlaşmakdan hemde milli liderimiň şu ýylyň ilkinji aýyny ýerine ýetirilen işleriň jemlerine başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde ulgamyň ýolbaşlaryna beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amal aşyrmaly şäherler kesgitlemekden ibaret boldy. Ma'lum bolýar, döwlet başlanmady ýurdumyzy durmuş ykdysatyny östirmeň bellenlen ähli maksatnamalarynyň üstünlükli amal aşyrmagyny möhüm ähmiýete ýa bolan ilim bilim ulgamyny mundan beýlegem kämilleşdirmeň möhümdigini noktada. Ýaşlaryň dörejilik mümkinçiliklerini dowul açmak, olaryň şahsy okuýup başaryklyklaryny ýüze çykarmak üçin ähli şertleriň dördülmeginiň berurdygyny aýratyn üns çekildi. Milli liderimiz şeýlede saglyk uğraş we sport ulgamynyň ýetgiderli östirmegini, jemgyýetimizde taýdan durmuş ýollarlaryny wagda etmek hemde ornaşdyrmak, geljegini uly umyt baglanýan wekilini turgunlary uly sporda işiň çekmek boýunça işlere uly ähmiýet berilmeligini belledi. Maslahatda döwlet başlarymyň ulgamyň işgärleriniň öňünde goýan wezipleriniň ören uly ähmiýeti bardy giňişleýin durulyp geçildi. İşler alınıp barlygyny ýa-da guralanyny milli liderimiň hutşu talaplaryndan we tawşyryklarynyň uğralynmagynyň berurdygy aýratyn noktaly. Hormatly prezidentimiz dürli keserleriň aýratyn ýokunç keserleriň öňüni almagyň, olar anyklamaň we bejermeň imkiýadyr zaman usullaryny ýetgiderli öwrenmeň, hemde ulanmagyň möhümdigini hemişe belleýär. Şu maksat bilen bu orda netijeli tejribe alşmak üçin daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ysnyşykly gatnaşyklar berkitmek berurdyr. Bu orada döwlet başlarymyň görkezýän ýol ýolgularyny eýermeň ýeketek dogry ýoly bolup durýanlygyny ins şekilli. Maslahatyň dowamyny häzirki döwürde ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyny sany tehnologiýalar ornaşdyrmagy dowam etmeň, bilimiň hilini we derejesini ýokurlandyrmaň möhüm talap bolup durýanlygyny aýtdy. Bu orada ýaýlandyrylan şäherleriň maksatnamalaryň esasy ýetgiderli alınıp barylmagyny gadanmagyny berurdygy bellenildi. Bellenşi ýaly ýurdumyzda köpçülik bilen beden terbiýe sagaldyş hereketini hemde ýokary netijeli sporty östirmek, umummilli derejede dürli sport sagaldyş şäherlerini we halkary ýaşlaryny geçirmek döwletimiziň içeri siýasatynyň strategik uğurdur. Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň ýolbaşlarynyň we hünärmenleriň işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysatyny östirmeň milli maksatnamasynyň taslamasy boýunça pikiraşmalara giň orun berildi. Çykşydenler bu strategik maksatnama boýunça tekliplerini we garaýyşlaryny beýan etdiler. Bu resmi namanyň kabul edilmeginiň ulgamda alınıp barylýan işleriň netijeliginiň ýokurlandyrylmagyny, milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyny bolýar, halkara hyzmatdaşlygyň işçileşdirilmegine de ähmiýetli boljakdygy bellenildi. Şoň arada onnak bellenli weziplerin barha täzelenip kämilleşen tehnologiýalaryň esasyny ýakyn 30 ýylyň dowamyny ýurdumyzyň ötüşi bilen aýrylmaz ara baglanşykly bolmalygyny üns şekilli. Şeýle maslahatda hormatly prezidentimiň toplumda işleriň talaba laýyk alınıp barylmagyny gadanmak bardy beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmeň ören wajypdygyny aýtdy. Ma'lum bolýar, hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ýanwar aýynyň durmuş ykdysady görkezleriniň jemlerini başlap geçirilen mejlisinde beýik ýüpek ýolunu dikeltmek, sewit we iklimary ýollaryny östirmek boýunça başlangyçlarymyzyň ulaw ulgamynyň kuwatly maddi enjamlaryň binýadyny kemale getirmekde uly ähmiýete ýedigini noktada. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz podoklyny düzmi döwrewaplaşdyrmaň, iň täze tehnologiýalar ornaşdyrmaň wajypdygyny belledi. Milli liderimiz ulaw üstaşyr geçilgileri arkaly ýük daşymaň gerimini giňeltmek hemde mukdaryny köpeltmek we hyzmatlaryň hilini ýokurlandyrmaň möhümdigini çekip, ulaw toplumyny östirmeň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurdugyny aýtdy.
Maslahatda milli liderimiň beren görkezmelerinden uranlyp, werur şäherleri görmegiň möhümdigi aýdyldy. Hemde bu wagtda birnäçe pikir alşmalar boldy. Maslahatda asyrlaryň dowamyna Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolandygy we häzirki döwürde bu ugrun döwürwap derejede dikeldilýänligi bellenilip, uly argatnaşyk toplamynyň bu ugru ösdürmekde aýratyn möhüm orun eýelýänligini taýdy. Ulo argatnaşyk pudugynyň ähli düdümlerini bu urda öňde goýulan weziplerin ýerine ýetirmegini we beýik ýüpek ýolunyň döwürwap derejede ösdürmegini ýokary jogapkärçilik diýişdir. Bu meselelerin çözgüdüne hemme tarapdan we ören jogapkärçilikli çemeleşinmeliler. Şunun bilen maglykda ýurdumynyň uly üstänşir kuwatyny ösdürmek maksady bilen gurulan döwürwap demir ýol üçinçilik ulgamynyň mümkinçiliklerinin dogry peýdalanmak, maglumat teknologiýalarynyň bütün dünýä ötüşi bilen aýakdaş gitmek üçin argatnaş hyzmatlarynyň hilini we geçirjilik ukybyny hasam ýokulandyrmak, bu pudugy döwürwap tilsimatlary giňden ornuşdurmak babatda möhüm wezipeleriň durýanyny bellenildi. Şoň orada işler ýerine ýetirmek boýunça amalaşdyrman çäherlere diýişli birnäçe teklipler dinlenildi. Geçirilen ähli maslahatlarda çyksydenler döwlet başlanynyň tawşyryklarynyň diýişli derejede ýerine ýetirme uğruna ähli tagalalarynyň gaýgyrmajaklyklaryna inanyrdylar. Şuun, Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2022-nji ýylyň ilkinji aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini başlanyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedowyň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmeň ugurlaryna başlanan maslahatlar welaýatlariň häkimliklerine de geçirildi. Hormatly prezidentimiz 3 fevralda sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna milli özgörtmeler maksatnamatynyň durmuşa geçirilşi, häzirki günlerde möhümleýin owa hojalygy işleriniň alınıp barylşy we şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işler barada durup geçdi. Şeýle hem maslahatlarda halkyň arkadagly zamanasy ýanşygar arasynda geçen ýylda ýurdumyzda ösürmegiň möhüm meseleleri hususan berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysady aýdan ösürmegiň milli maksatnamatynyň tatlamasy boýunça pikir alşmalar boldy. Hemde milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugurlary kesgitlendi. Welaýat häkimliklerine bolan maslahatlarda akinleri ýyda etmek, owa senat toplumynda häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirilmegini üpçün etmek boýunça alınıp barlayan işler doğrultusunda giňişleýän gurrun edildi. Owa hojalygy işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we owa hojalyk tehnikalarynyň tokumlaryň ýa-da ekisine taýýarlanşyna aýratyn teljerme berildi. Ýanwar aýynda möhümleýin owa hojalygy işleriniň üstünlikli ýerine ýetirilenligi halkyň arkadagly zamanasy ýylyň ýokary netijeleri betlenmegini üpçün eder. Maslahatlarda ýaz meýdany işlerine taýýarlyk görmegiň wezipeleriniň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeligi bellendi. Owa ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak boýunça durmuşa geçirilmeli işlere de aýratyn üns çekildi. Muňa ykdysady özgörtmeliň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardam berer. Welaýatlaryň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeleri ulanmak bilen ilmi taýdan ýola goýmagyň ähmiýetine de uly serli. Ýersuw serişdeleriniň maksady laýyk hemde ilmi taýdan esaslandyrylan ugurlar boýunça peýdalanmalygy hakynda has giňişleýin gurrun edildi. Yerleri mineral we organik dökünleri bilen guruplandyrmaga da yeterlik derejede üns bermek zerurdur. Maslahatlarda bellenen maksatnamalyň berja edilşi, bu wagtda bir aýyň dowamyna ýerine ýetirilen işler o milli maksatnamatynyň ýerine ýetirilşi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça işleň ýagdaýy, goýgoçy, goýokbaksy ekinleriniň ýarlyk yer almatynyň hemde soğunyň ikisine ykşam taýýarlyk görmegiň wezipeleri dogrusyna aýtmak bilen çykyş edenler, öňde durýan işler we olar ýerine ýetirmeň ýollaryny takyk etkitlediler. Alınıp barlayan guruluşlar barada da maslahatlarda jikmajik gurrun edildi. Meýilleşdirilen imaratlar we detgalary öz wagtynda we ýokary hil derejesine ulanmagy bermek hemde ýol guruluşy işlerini ýokary derejede alyp barmak hemişelik talapdyr diýilip çykyşlarda aýdyldy. Maslahatlarda ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna, halk maslahatynyň nowatdan daşar mejlisine taýýarlyk görmek işleriniň geçirilşi, geljek 30 ýylda ýurdumyzda ösürmek bilen baglanyşykly meseleleň halkyň uly gollawyna munasip bolýanyny barada uly buýsan sülen bellediler. Öňde durýan ähli wezipeleň berja edilmegi üçin mümkinçilikleň we şertleň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçilikleri bolan gönç huýtançlaryny beýan etdiler. Maslahatlarda şu ýylyň wezipelerini ýokary guramaçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmeň zerurdygyna ýene de bir gezek üns çekildi. Bu bolsa täze tepkitleri tarap ynamly gitmäge mümkinçilik berer. Dutar ýasamak senetçiligiň dutarda saz çalmak we bagşylyk synawatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi dälmeden mirasynyň sanawyna girdilmek münasibetli dawraly maslahatlara giňer merilýär. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň taýsy taýlary netijesinde milli medeni mirasymyzy aýywly saklamak döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urildi.
Dutar ýatamak seneçiliginiň dutarda saat çalmak we bagçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň madde däl meden mirasynyň tanygyna girdilmegi münasibetli. Murat Garryf adyna Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetine geçirilen maslahata ýokary ruhy rentlik mahsus boldy. Milli liderimiziň şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan dutar ýatamak seneçiliginiň dutarda saat çalmak we bagçylyk sunugatynyň taryhyny, öz bolşy aýratynlyklaryny öwrenmek, dünýä ýaymak we geljeki nesillere getirmek möhüm güýpelen biridir diýen parasatly jümleleri çäreň özünde. Şöhratly pederlerimiziň asylly däpleriniň münasip dowam etdirilmegi hemde türkmen aýdym saat medeniýetiniň halkymyzyň asyrlar boýy toý bayramlarynyň nyşany bolan saz guralynyň döredilmegi häzirki zaman şertlerine döwre we päsiyete eýe bolýar. Çal dutarym dünýä diňlesin sadyň atly çäre Medeniýet Ministrligine degişli sunugat ogurly orta huner okuw mektepleri tarapyndan guruldy. Milli liderimiziň belleşi ýaly türkmen dutarynyň şirin wazlary berkär döwletimiziň mukaddes garaşdyrlygynyň hemişelik bir taraplygynyň wazpy, parahatçylyk söýjüligiň, hoşniýetliň we dost soňlygyň mukam bolup ýanglanýar. Berkär döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne arkada prezidentimiziň taýsy taýlanmalar netijesinde milli medeni mirasymyzy aýygly saklamak döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Ýurdumyzda halkymyzyň saýasyny gotuny öwrenmek hemde wagt etmek boýunça toplumlaryň işleri alınıp barylýar. Ilmy gatnaşyklary ösdürmek, iri daşary ilim merkezleri, borda halkara düzümleri şol sanda UNESCO bilen giňden hyzmatdaşlyk möhüm uğurlaryň hataryna durýar. Bagşy sadan elen köp taraply sunugaty köp asyrlyk çeperçilik däpliň esasyna kemale ýelen hemde kämilleşdirilýän ýokary derejeli ustatlygyň nusgasydyr. Halk sazlarynyň berkär döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň dörejilik kuwatyny, mehriban toprağymyzyň gözelligini wasp edilýän häzirki zaman aýdymlarynyň belentden ýanglanmagy dawara aýratyn öwüşün berýär. Döwlet Mehmet Azad adyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna, Daşary işler ministrliginiň guramagyna, Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgi satly Korey diline neşir edilen kitabynyň tanıştyryş dawraty geçirildi. Bu dawraň Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk seneti bilen gabat gelmegi, Türkmeniň toý dawrasynyň goşulanyp gelýänliginiň aýdyň suwtnamasyny öwrüldi. Türkmenistan gahrman arkadamyzyň parasatly baştonlugyny, dünýä halklarynyň arasynda dostlukly gatnaşyklaryň berek-berege ýakynan ýardam bermek meýilleriniň amala aşmagyna täsir edýän wezipleri durmuşa geçirge. Şunu gadymy çeşmeleň ýene öz akabatyny dolanýanlygynyň hakykaty ör boýuna galýar. Gahrman arkadamyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgi satly kitabyna bu hakykat aýdyň beýan edilýär. Bu kitabyň Korey diline neşirim asudalygyň, dostlugyň ilçe hökmünde biziň bu ýysançymyzy goşulanyrga. Hormatly prezidentimiz bu ajaýyp kitapda adam hemde adamlar üçin iň ýokary derejeli gymmatlyk zeminiň abadanlygydyr. Sagdyn durmuşda eşretiň höýürini görüp ýaşamakdyr. Dünýäň iň öňdebarjy talymatlarynyň durmuşda ägtibarlygynyň sebäbim olaň parahatçylyk söýjüligiň we dostlugyň güýjüne esaslanýanlygynadyr diýen paýhatly jümleleri parahatçylyk talymatynyň felsepesi hökmünde bu kitabyň dürli dillerdäki neşir arkaly iklimlere dolýar. Hormat adamlaryny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyň Aşgabatda 7 fevralda saat 20-den 8 fevralda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulugynyň berýän habary bilen tanışyalım. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, günüň ordan tildis kuntu 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus şelmaýyl. Günüdüne 9-14 gradus, kenarlyk taraplaryna bolsa 5-10 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, günüň ordan tildis kuntu 7-12 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus şelmaýyl. Günüdüne 9-14 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, welaýatyň günorta etraplaryna ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Günorta günüň ordan tildis kuntu 7-12 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus şelmaýyl. Günüdüne bolsa 8-13 gradus maýl bolar.
Leva polatyn ütkep durýan bulut hawa bolup polatyn günörti traplaryna az kim ýagyş ýagar, ömür bol mümkin. Demiradyk günü ordan 6-11 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus şel mayıl. Günüdüne 7-12 gradus mayıl bolar. Daşowd polatyn ütkep durýan bulut hawa bolup az kim gargaçykly ýagyş ýagar. Günü ordan 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus şel mayıl. Günüdüne 3-8 gradus mayıl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkep durýan bulut hawa bolup günü ordan 8-10 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 1 gradus sowukdan 1 gradus şel mayıl. Günüdüne orta 10-12 gradus mayıl bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 8-ni magnit hadisesiniň gowşap täsirli saklanmagy arşylýar. Edit watandaşlar, gyş pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkep durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeldiki häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 4 götürüm artmagy howanyň akymynyň ütkeme bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, eller arasy saklamak zerurdur. Mehriban illeşler. Bular berk berja etseňiz, ýylyň issenlik basynyny öz saglyňyz gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda tişeretlenýär. Ähli tişeňiz üzerine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ederler.